Yine de bir gezek salam hormatly watandaşlar. Yine de bugün siz bilen ikinci gezek efire girmeli boldum. Onuň sebäbi bizim goňşy döwletimizde gaty uly syýasy özgörüşlikler bolupdy. Şo barada men size biraz informasiýa ýetireýin diýdim. Bu informasiýa Awganistan bilen baglanyşykly. O dün Şweçýada ýaşaýan Ozal Awganistanyň bossun bolup gelen adamlar barda. Şolar ene Facebook'ta zatda surat ýaýratdylar. Ene Awganistanyň Mazar Şerif şäherini eýem Talibançylar basyp aldy. Ene olaryň suraty durny ýakşy Mazar Şerif diýilýän iň esasy ýoluň şol binasynyň öňünde elleri ýaraly duran adamlar bar. Bärdin soň şwedleň ýazan emmesi bar, makallar bar. Menem onu bir kunyenem garaşyp göreli situasiýa haýsy tarapy ösýär, we nähil bolýar soň size bir gutornukly maglumat berenip garaşyp oturdum bu. Ene ýany ýanky nastoyaşy время habar beriş internet portaly ýarym sagat mundan ogulany gün efiri ýaýlym berdi. Ol şo taýda aýdylyşyna görä ýanky Talibanyň hüjümçileri ýanky Tacikistan bilen Awganistanyň serhedine ýerleşen Şerhan Bandar atly ýanky geçelgäni ödeline geçiripdirler. Şol geçelgäni gorayan hökümet goşullary soň gaçyp bir bölegine ýanky Tacikistana geçipdirler-de serhetden. Onun sany 120 adam diýip aýdylýar. İçinde yaralsam bar, birem şol geçip barýar kalar, ýa gaçyp barýar köpürde ýanky atylyp öldürilen. Emma ýene-de ýüzden gowrak adam ýa şol aňyrda töwüşde öldürilen ýa-da Talibanyň tarapyna meýletin geçipdirler diýilen habar bar. Bir ýagdy mede Awganistanyny soňky aýlaryň dowamyny şu gün geçtikçe agyrlaşyp barýar watandaşlaryny görüp dursa. Bizim özümize degişli meselen hany bize bir hepde bärini dile getirip otyr şol amderýän suwry kesýärli bentleýärdi. Olar şol Owan tarapy Iranakkan suw bentlediler. Indi bize geljek bentlejekler Özbekistana barýan garaz şu gün geçtikçe siyasi durum regionuna ağırlaşıyor. Taliban'ın bu hareketini ne edip düşünülmeli? Taliban bugün dören hareketler ol bir döwürden bäri bar. Olar şol hökümetin goşuny bilen ya hökümetin bilen näme adamlar bilen elmedam gapma garşylykda hareket edip gelen siyasi we harby ýanky gurumy Taliban hem dini gurumy. Olar ýanky gynansadan bir Awganistanyny barıp olaryň Saur revolýusiýasy 1977-nji ýyl revolýusiýa edipdirler-de şo padşahy kılandan soňra ine şondan bäri o halkda o döwletde rahat günem ýok, parahat durmuşam ýok, şoldyň atyşyp bir-birini urup, bir-birini öldürüp, o daşyndan gelen başda Sowet goşuny ýerdiler. Soň ol çykaryp ýerinden Amerikalılar girdi. 2002-nji ýyldan bäri inni olaryň goşuny çykarjak. O hökümet tarapy bir, emma şolara garşy duran iň uly güýç Taliban bolan soň şolar bilen Amerikalılar geçen ýylyň, ýagny 20-nji ýylyň 29-njy fevralyny Katar döwletini, Arap döwletini, olarça döwletleriň wekilleriniň gatnaşmagyny Talibanyň wekilleri bilen ýanky parahat şertnamany baglaşdylar. Şol şertnama ýanky 4 bölümden we 12 emeden maddadan ibaret. Şol bölümlerde maddalarda görkezilýände o Taliban öz boynuna alýan zady o ýanky aýdaly İslam döwletiniň söwesijileri bilen hiç ýyl gatnaşyk etmekçi däl ýa beýleki döwletleriň üstüne çözmekçi däl ýa-da o döwletleriň wekilleri bilen uruş gatnaşygyny etmekçi däl. Gara şolar ýa bir topar öz boynuna alan emeleri bar da. Borçnamalary bar.
Ýöne ol Taliban öz döwletiniň içinde öz hökümeti bilen özleri düşünşmeli, parahat ýagdaýda häkimeti paýlaşýalym, bir-biri bilen urşup paýlaşýalym, on öz işleri dip olar öz ýemesine goýulanma, öz erkine. Ýurdun içindäki problemany özleri çözmeli. Innen bugun kuğuna gelip serhette, ana şular ýalyna yaragly çakmyşyklar bolupdyr. Mazar Şerife gelen malsalar bizinkileriň bärde, bizinkiler diýänim ol ýanky Oğan tarapyna ýa Oğan topragyna ýaşap oturan türkmenlerimizden gaty bu mesele boýunça beýinçilik, beýmada olaram şol howatyrlanyp durýar. Gaty kan gelerde habar dörli çeşmeden dörli ýagdaý bardy. Ýöne indi şu hop göni olaňa müstänabanyp dur. Olar Taliban bilen işleşekmi, olar bilen gatnaşykmy, ýokmy, ol belli däl. Sebäp men bilýän adamyny 30 ýyl bäri ýa şondan gowrak wagt bäri ýanky şu biziň serhet ýakamyzda Özbegistan bilen serhet ýakada oturan milletler, ýanky özbekler, türkmenler, täjikler bular öz başyna bir ýanky demirgazyk allians bilen özür birleşmesi barda. Bular ol Amerika tarapdaky bilen ol Pakistan bilen goňşy oturan Oğan ýanky provinsiýasynaky ol ýanky toparlar bilen ýa aýdaly yaragly toparlar bilen ýa hökümet bilen kan arasy bolan adam däl. Sebäp Oğanistanda esasan gün güýçlüğün gowurga diýişliğin diýilen siýasat ýöredilip gelinýärdi elmeden. Ol hakimet Kabul oturany bilen o daştawranaky provinsiýalar ýanky welaýetler oňa boyun egip duranlar bermeli salgydy ba bolsa berýä islese onuň berenak islemese. Şular ýalrak döwlet bolup taýdy. Goşunma ýerine tertip bar, goşun çykyp gitse o taýdy ýenem şol öňküler gelip hojaýynçylyk edýär. Ýa soňkular gelýär. Gara şular ýaly ýagda 77-nji ýyldan bäri dowam edip gelýär watandaşlar. 44 ýyl bäri. Türkmenlerimizden şoň üçin. Onsoň bir ýanky Demirgazyk alliansy şol türkmenlere, özbeklere eýelik edýän ýa şolaň arkasynda durýan özüni yglan eden Abdurreşit dostum diýip biri bar. Ol häzir hem diýeri. On kakasy özbek, ejesi türkmen. Ol ýalňyşmasam menden hem 3 ýaşly şumal 70 goloýlanmaly. Ol Abdurreşit dostum general diýip özüni yglan eden, o bilinmek, onu kim general diýip aýnasyn beripdir. Inni marşal diýip özüni atdypdyr. Gen taňzat da bu harby ýeme bilen erýarha bilen tanyş adamlar bilmeliler, marşal bolmak üçin gidip ýatan bir uruşy ýeňmeli ýa döwletler boyun egdirmeli. Men ol Abdurreşit dostumyň boyun egdiren ýa ýeňen döwletlerini göremek, eýelik etmeli. Iki milleti bardy, hem özbek hem türkmen. Şolara da iyi dile eýelik edip bilmem atýar. Etjek bolsa hana ol 9 ýaşlyca türkmen çagasy häzir kuwna çeldi gürewde saklanyp otýar. Näme üçin ol janayetkarlar tapmagy kömek eden ýa tapana. Ol men öz soragym Abdurreşit dostum. Yani men kär soru adamlarda kendir, ýa şo soragy berjek adamlar kendir. Bizim bagtygara türkmenimiz o taýda şolar ýaly kyn durmuşda ýaşap atýar. Enne bugun ýagdaý şolar ýaly erti näme boljak? Onu biz aýdyp biljek gälle. Enne şol ýanky ýemeden serhetden bärik geçen Owganistanyň resmi hökümet goşun agalary bar, eskerler, ofitserler. Şol ýanky 120 adam bular eýem duşanma akdilipdir. Enne şolaryň duşanmadan Täjikistanyň paýtagtyndan Kabul'a ýanky Owganistanyň paýtagtyna ýörüýte samalyot bilen uğradyljak diýilen habar bar. Onuň şo ýanky nastaýaşy bireme habar portaly aýdyp berýär. Sebäp ol gelen adamlar ýygyny tapşyrmalylar öz hökümetine. Sebäp bolmasa soň Täjikistan bilen Talibanyň arasynda da uruş turmagy mümkin. Indi biziň ol serhet ýaky oturan türkmenlerimiziň ykbaly nähil bar. Sebäp bärde biz tarapda hökümet hem ýok, döwlet hem ýok. Olara eýelik çykjak, prezident hem ýok, ýene haýdan bir ýol başy ýok. Äklisi bir günni gyrla ýanynda Gurban Gulyň ýeke tüý başyndan düşjek geldi. Şoň üçin watandaşlar äseden haýyş eger şu mesele boýunça meselem Goşguda, Marada, Taxtabazarda ýa ýene bir ýerde bir
Lewap welaýatynyň nirde bir habar eşitseňiz bize ýetirin. Şu zatlary halkary guramalarda ýetirip dururlar. Eger bizim Türkmen garnaşlarymyz bilen ýa bizim Türkmenistan serhedimiz bilen bagly bir mesele ýüze çyksa bize ýetirin. Näme üçin men onu sizden haýyş edýär. Şäp hökümet tarapy şol dünýä döňdürilsen o meseleler hiç asan öz ekrana çykaryp halkyna äşär etjek adamlar däl, olardyň ýaly-ýagasy jenaýatkar topar. Olar näse Türkmen köp garlygy şonça da peýda. Gayrat edin. Eger şular ýal habar bar bolsa, ýöne anygyrak habar, ondan esdim, mundan esdim, köçe gurrun etmäýin watandaşlar ýa bir waswasy gurrun gerek geldi. Anyk zatlar, bolan zatlar ýa bolup duran zatlar barada ana şu tada kommentde ýazsaňyzym şol ýeterli köp. Men adyma däl bolmasa jaň edin. Gysgaly bolsa şular ýaly ol serhedin aňyrsyny nakylaryň biziň öz gany bir dogurlamyz. Sonra ol yangın ýalyn serhetden bärigem geçmegi mümkin. Durly situasiýa bolup biljek. Biz şu zatlaryň hemmejine taýýar bolmaly, halk bolup bilip durmaly. Näme bolup durany bilsek, diýmek şol oduny adyp söndürmeliň hem alazyn tapar diýeni bize anyk maglumatlar gerek. Ene şu zagadyna gysga çykyşymy şoňa bagyşladym. Gayrat edin, sizden ullukan haýyş. Bolýa onda sag oturuň hemmäňiziň öýüňize saglyk watandaşlar.